Ey ılhamım, taşlap gidecek mi meni? Ya saylap tuttun mu ödüňe deňi? Hövürdüň yüregime, sinama yollar. Birdene goloý sen, birden käde daş. Öýkelimiň maňasyryň açaňak. Göçgünde hyýallam arşa uçanak. Meniň gün serimi oýmaýanyňdan, yorgun at üstüme gök asmanyňdan. Şu goşunyň awtory hem-de siz bilen gurrundaş bolýan Oglubek Saparowa oýlap tapyjy şahyr. Mehribanlarym. Ilham barada birazjyk men gurrun etjek bolýanna, döretüçi adamlaryň ilhamy barada. Ilham şurada men ey ilhamym taşlap gidecek meni ya saylap tuttun mu özüňe deňi diýmegimin bir sebebi bar. Ilham adama hemişelik berilenak. Ol käbagt şol öz ýanaşan eýeti bar daýny şol. Ýanaşan amanatda, o da bir berilen Allah tarapyn berilen adama amanatda. Şu adam özüni şol ilham har tutsa, ýa-da şol adamy, şu ilham berilen adamy başgalar har tutsa, başga adamlar tarapyndan şu ilham berilen adam har tutulsa. Ilham bir salym öýkelýär. Näme üçin öýkelýär? Sebebi şol berilen adam bar-a, şol ilham berilen adamyň özüni gorap bilmeýänligi üçin. Başgalaryň nemesinden, başgalaryň her bir ilhamyň bar ýerine göze görünmeýän düşmanam bolýar-da. Şu göze görünmeýän düşmandan özüni gorap bilmeýänligi üçin ilham şol ilhamyň eýesinden öýkelep bilýär. Sebebi özüni gorap bilmedik adam ilhamy nädip gorasyn? Ol şol bir salym azyjyk bir hili çekilýär şol. Taşlaşýar şol. Ilham hemme adama berilen ol. Ol bir Allah'nyň saýlan adamsyna. Şonu şol ilhamy etil özüniň baýdagy ýaly edip götürüp biljek adamy. Şu ilhamy halka ilhamdan dören netijeni, ilhamdan dören netijeni halka ýeýretip biljek adamy. Ilham berilýär-de. Menne käbat bilýän näme şu käbir adamlar aýtýar-da, meniň aňrymda näçe goşgy ýatyr. Ýöne men okumagy utanýan diýen adamlar bar. Biziň türkmen halkymyzyň özü durşy bilen şahyr halk. Şu men bilýän näçe aýalyň aňyrsyny goşgularynyň ýatanlygyny bilýän. Ýöne şonu özleri halka çykanaklar ýaýanaklar.